Biz öz medeniyetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza owunmagy haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Çağalykdan aşyk aýdymy sazy, ustadlardan tälim aldy Ataway. Aydymlar öwrenip täzeden täze ilginiň alkyşyny aldy Ataway. Akyrın çağan meňdiyally, joşun hadaryň deňdiyally, kalbyň şirin arzuwlardan noludy, aydym bolup ýyly söýdüm Ataway. Ýylymyň, ýurdumyň bir merde boldum. Beýik ustadlaryň şagirdi boldum. Aydym saz äleminiň ägirdi boldum. Ustad bolup ýyly boldum Ataway. Ataway Çargulyýew, Türkmenistanyň halk artisti, Magtymuladyň naky halkara bayragynyň eýesi, meşhur aýdymçy, estrada ýolunyň sütünleriniň biri. Ataway gysga, emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllarym çaltlygyna ösdi, kämilleşdi. Hergerekki estrada ýoluna geçirip ýerine ýetirýän halk aýdymlaryna öz möhürni goýup, dinleýije özüniň jadylaýjy täsirini ýetiribilýärdi. Oň sesi diňe bir öz ýurdumyzda dälle, dünýä ýüzünde ýanglandy. Dünýäniň iň meşhur BBC, CNN, MTV, WDR, Deutsche Welle, NTV, ORT adly teleýaýlymlarda çykyşlary, meşhur studiýalaryna ses ýazgylary ýazylan lazer diskleri, Tavariş Pesniýa, Aziýanyň sesi adly halkara bäsleşiginiň ýeňijisi, Altyn Kamerton festiwalyna aýdym aýdyp, özara bäsleşen müňlerçe aýdymçyň arasyndan saýlanyp, saýlama aýdymçylygyň dokullugyna düşmegiň höttesinden geldi. Ol özüniň akbalyny sungat diýilen jadylaýjy gudratyň üýtgeşik dünýäsine bagşlapdy. Sunngaty bagşlanan akbal. 1958-nji ýylyň 3-nji oktýabryna Köpetdağ etekläp oturan Aşgabat şäherinde Çargula galan maşgalatynda doglan çağan çirkin sesi tämiz güýz paslanyň arasy seherini böwtüp gitdi. Çargulaga maşgalatynyň 5-nji çağaty bolan bu oglanjyga öz atasyny hatyralap, oňa Hojanadar adyny dakýap. Çargulagaň ýyl içinde Hojanadar Baý ady bilen tanalan atasy öz döwrüniň sahawatly adamlarynyň biri bolupdyr. Çargulaga da öz ogly Hojanadara atam Baý, Baý atam diýerken, şeýdibem Hojanadaryň ady öz maşgalatyny hemde obatyny
soňlugy bilen tutuş il arasynda ataba ýady ýörgünli bolýagaly berýär. Netil daragty barada söz açylanna, kädirki zaman türkmen poeziýasynyň beýik sütünleriniň biri şahyr Gurbannazar Ediýewiň bu daragtyň şahalaryna galtarşýanlygyny belläp geçmek yerlikli bolsa gerek. Atabaýyň mehriban käbeti Güljahan naýdan kakatyna Ümme daga diýer ekenler. Ümme dagaň aýaly Niyaz Güllen bäş şaga, Kuly, Eri, Gommat, Kerim, Nur bibi dünýäýe iniýär. Emma başdaşynyň aradan çykmagy bilen ol ýaş şagalaryny etewan etmek üçin ikinji gede öýlenýär. Ümme dagaň ikinji aýaly Oltuokdan bolsa 3 gyz, Güljahan, Aýjahan, Maral dogulýar. Atabaýyň ejesi Güljahan naýdan ene başga dogany Eri dagadan türkmen edebiýatyna öçmejek ýygylaran Gurbannazar şahyr dünýäýe iniýär. Şeýlelikde öz ajaýyp şagyrlary bilen ýüreklere ýol ýatan Gurbannazar Ediýew bilen gaýtalanmajak şirin labzy bilen köňüllere urnan Atabaý çargulyp daýygen bolýarlar. Atabaýyň çagalygy uly agdy bir maşgalada şadyan geçýär. Atly galjaň oglan özüniň üýtgeşki häsiýeti, çakkan hereketleri bilen deň duşlaryndan tapawutlanýardy. Oň bu hereketler käwat garagollugy da getirýärdi. Öýümizde çylpy çagy bolan soň Lukman tanjymyşyny geçirmäň gelýärdi. Emmemize geçirdi oýuny Atabaý tapamda. Oňa da etmedi. Ay gözleýär tapamda. Ahir gitdi Lukman ay bolýar da indi gerekler. Olar itdiňe tuğla düýrlügi namarlaryň içinden çykaýarda. Ene menni. Sebäp bolýar. Çağalyk ýyllarymyz barada aýtsam, Kakamyň Bäşim Gurbanow diýip artist dosty bardy. Ol Kakam bilen bilokansyň mehmançylyga kän gelerdi. Bir günim Bäşim Kakama çary, bize telewizionyada çykyş etmek üçin çağa gerek boljak. Senem töleme çağıjyklaň gatşahanna aýdyma hinglenip ýörenem mar eken. Ruhsat berseň äkedip gözden geçirip göräýeli. Eger sinagdan geçip bilseler öz başlaryna bir gepleşik bereriz, diýdi. Kakamyň razylygy bilen maşgalamyzdan ilkinji bolup Atajan şu wagtky Türkmen radiosunda berilýän Gyzylgasty adly çağalar gepleşigine çykyş etmäge başlady. Atabaýjan marada gurrunga başlasam, men 1958-nji ýyldan başlamaly bolýar. 58-nji ýylda men 1-nji klasga gidip başlanymdan men radioda berilýän çağalar gepleşigi Türkmenistan pioneri radio gazetini alyp barýan boldum. Edil şu döwürlerde men ýadyma düşenok Saha diýip 37-nji mektepden bir oglan geldi. Soň Murat diýip bir oglan bilen şu gepleşik alyp bardym. Onuň 4-5 ýyldan soňdagy Atajan Sarıglyf geldi. O da 37-nji mektep oturun. Oglan ýöne idi şu wagt o da mektepde okuyat. Şonu bir ýanky gepleşigi alyp baramyzda arasynda çağalar üçin radio oýunçyklar bolýardy. Şonu bir de mektep okuwçylary ýa-da has kiçirek çağıjyklaram gerek bolýardy. Edi şu wagtym Atajany meňim jigim bar, menem şonu getireyni diýdi. Bir gün gepleşigi ýazyp oturkak Atajan bir oglanjygy ýerine tirkak getirdi. Bu düýünçe, horja,
bir owadanca, ulluqan ödülce, meherlice bir oğlan bilen geldi. Hemen bir jigim getirdim. Şuna da bir rol jagat berseňiz, şuna barlak göre elliydi. Bayram Murwanan oyun marada ama gurrun berdi. İdenenim ödünün yerine getirmeli rolcuny düşünürdi. Ýaly başlady. Atabaycanın gede gelenine Bayram Murwanyň görkezin rolüni düşündürsünden beter bir şeýle ýaky çağa meňdeşdäl hereketler edip bir wagtdan bäri egem oyunu oýnap ýörenýäli. Şeýle bir oýnadygy şowun her kim radioda da gurrun etdiler. Redaksiyada da gurrun etdiler. Hawa, çağalykda tätin zehini bilen hayrana goýan Atabay 1965-nji ýylda Aşgabat şäheriniň 37-nji orta mektebine 1-nji klasa okuwa barýar. Şo ýerde 6 ýyl okandan soňra kakasy çarulagan şo wagtky Gäwers raýonuna işe geçirilmegi bilen 1971-nji ýylda Sowet Türkmenistan kolhozunda, ýagny Gäme obatynyň 5-nji orta mektepde okuwuny dowam etdirýär. Şeýle-de çarulaga şo ýyllar raýonyň şo wagtky 9 Aşgabat komissarlary adyna savhodyň ýa-da Akbuğda etrawynyň Watan Daýhan birleşiginiň medeniýet öýününe zähmet çekýän Gelli Yanar bilen gatnaşyp başlaýar. Şoň netijesinde Gelli aga dostunyň haýyşy boýunça ýaşajyk Atabay şägirtligi alyp Aýdymsaz urundan tälim berip başlaýar. Şeýdip Atabay mektepleň arasyndaky geçirilýän bäsleşiklere gatnaşyp urýar. Oň halk köpçüliginiň öňünde ilkinji ýerine ýetiren Aýdymy "Men güneşli ýurdun ogly" diýen aýdym bolup dinleýijileň göwnünden turýar. Atabay, bize şöyle bir soru geldi. Siz öz halipaňyz diýip kimi tutunýaňyz halipaňyz barada gurrun beräýsiňiz. Biz halipamyz diýip bizden öňde geçen hemme aýdymçylar, beýik aýdymçylar öz halipamyz diýip tüýäs. Başta mektep ýyllarına Gelli Yanar diýip bir öz halipam bardy. Mektep ýyllaryndan soň men Öwüdel Tekaýewiň ardy atly ansabyna işe girdim. Öşünde öz halipam diýip Öwüdel Tekaýewi soň bir näse bagışladanlar öz halipam pazar edýän. Bizim Gäme obamyzda medeniýet öýü 1967-nji ýylda açyldy. Sondan soň biz her türlü gurnoklar gurnap obamyzda aýdymçylary, sadanlary ýygnap teperowasyonlary üýşürerdik. Şeýdip hem ýörüte konsert programa gurnardyk. 72-nji ýylda Gämeň Nowr 5-nji orta mektebinden okuwçy ýygyna ýörüte komissiýa bolup öz işgärlenmegine barıp toplamyzda ýaş oglanlardan, gyýlardan aldyk. Sonda bir içinde hazam şeýle dehinli ýigit bardy, olam Atabay bolup çykdy. Atabayam şu bäriki medeniýet köşüne çağırdık. Onu sondan soňra ýörüte grafik bilen ol biziň medeniýet köşümizin iň bir dehinli aýdymçylaryň biri boldy. Oň tüweleme ýaşlyk gowy Mahmal Owady bardy. Atabay çağrıly bilen tanışlygymy ýer başlady 70-nji ýyl şu mektepleň arasynda aýdymsaz bäsleşigi diýen ýaly şäherge geçirýärdiler. Biziň mektebimizde de gelýärdi beýlek mekteplerden biz barýardyk. Akordeon sazuralyna çalýar, öwüz men dep sazuralyna çalamsaň şu Gäme mektebine geldik. Şol mektepde de ne o wagtgaty tanışlygymyz ýokdy Atabay bilen. Ne bir ýynseden uzynra oglan şu anäwerdatdan soň dillenlälem yine bir gijeler diýip bir aýdym aýtdy, 2 tane aýdym aýtdy da, aýdan aýdymlaryny gowy ýerine ýetirdi. Gowy sesi bar. Bizem öwüdülen biz özüne sadanyna gelişiň Atabay bir maslaha dedeli, aýdym aýtsa bizem ýanyna saz çalyp bir işledek, bir topor döretsek diýip, şeýdibine Atabay bilen gurlaşyp, Atabay şeýle topor döredip, şeýdip işledek, aýdymy öwrensek diýsek bulam höwesli, o bolýa diýip. Şeýdibem höwesçiň aýdym sazanyna bolgyna topor döretdik. Şondan soň aýdym sazlar işläp öwredik. Atabaýyň özü anäwerdatdan soň ýoluna ýykyn edip şol aýdymlardan işläp öwredik.
Beyk aydımlar da olan haydi yeni tanıdan ama o aydımlar. Son bir de orullu bir estradada ödeli tek ayben vardı. Onun bir oğlu bir ödü başına oğudan. Onun taral çalı uğradı ödü. Şöyle uğradı. Yoldan dik durmaydı ya da şeyle. Bizim tanışlığımız Atavay bilen çağılığımızdan başladı. Mektebe bile katnağı uğradık. O mektepte okap yorkak şu gemi o Medine döyününe çeperi ölçüğünün topor düzüllüğü. Bu toporda da 2 volt bile katnağı uğradık. Sonra Medine döyde aydıma başlanına aydımçılığın biri gelip bulaydım beylaydıdan ok deyip elindeki aydımlı kağıdı yırtıptı. Sonra gözüne yaşaylap nur verdi men o aydı bilem ok mu doğru. Ne için beytti beni? Men aydımçı bol bilmen miydi? Atavacan sen aydımçığın ağır başı olursun. Sen tuğuleme sesinin var. Öz labıdın var. Aydım aytışına söz yok. Ayt dostum. Ayt iyi de yol yok. İnne dün öňe git. Aydım ayt Atavacan niptim. Atavay aydım aydınını şu vaktlarım bir sesi mülayim, yumşak, bir zihin daşyariyat da bir şol Muhammed deyip şu döwürde o Medine ödünün çeper yol başçısı vardı. Akordeon çalýardy ödüm. Şol bir zat görköse ay bize görködönüne bir 4-5 gedek görködönüne alýan bolsak Atavay şonu bir gedek görködönüne gün ýerinden alyp götürýär da. Soňundan şu topordan hor ansambl düzüldi. Şol hor ansamblyna da solist bolup Atavay aydım aýdýardy. Şu döwrüň öňe gidýän aydymlaryny, şu döwürde aýdylýan aydymlar şeýle şeperlik bilen ýerine ýetirýärdi. Ne şey dip yaşlıklarını mektepte hiç bir oğlan bilen ya bir muallimleri bilen ya da beyle kademler bilen söğüşmezdi. Seherçe bir çäremiz olsa gözlenip görünür. Atavaycan nirde 2 saat 3 saat aydım aydıp berdiyse bor muallim şu dişi aledöm soğup bererdi. Atavay Çağrıoğluýew özünüň çağalygy, ýaşlygy, durmuşyny ýatda galan wakalary barada ýatlamalar ýazypdyr. Şo ýatlamalar depderine özünüň aydymçy hökümini ilkinji gazanjy barada şeýle ýatlaýar. 1970-nji ýylda, ýagny ýaňyn mäşäşamda tanşlygym ýermen toýa aýdym aýtmak üçin gitdi. Şonda maňa toý düýünçüni sowgat berdiler. Dogrusy men uly tolgunmak bilen düýünçü açyk görsem, içinde 50 manat bar eken. Şo men ilkinji gazanjym bolupdy. Öýe gelip pul ejime berdim. Käbem ýüzüme soragy seredip. Oğlum, bu gatykän pul nirden aldyň muny? Ya ogurladyňmy diýdi. Men, ýok aja, toýa gitdim. Şol ýerde toý sowgat diýip berdiler diýdim. Ýöne men bu jogabym bilen ejim kanagatlanmady. Soňra meni ýene bir toýa gitdiler. Ol ýerden hem maňa pul lupdylar. Men bolsa bu pul kakyma getirip berdim. Oğlum, bu gatykän pul nirden aldyň? Ogurlyk etdiňmi ýa pully kart oýnadyňmy diýdi. Hakykatdanam şol löwürler oglanlar 3 pully kart oýnardylar. Men özüme aklajak bolup ejime beren jogabymy aýtdym. Ýöne kakym men jogabym bilen razylaşmady. Ömrüni çerişleri daralaryny işlärdiň, indiki gitjek toýumy öňünden bilip, ýerimden barıp men toýdan alyp gaýtdy. Ol ýol maňa biziň neslimizi aýdym aýdyp başçylyk eden ýokdur. Innem bolmaz diýip käýdi. Kakymyň häsiýeti zawun bolansaň, eger diýenini etmeseň, berkçe temmi beräýmesem bardy. Şoň üçin men çynym bilen gorkdum. Şeýdirem, seher salym onuň kizine gaýtmaly ýüregi dugdum. Ýöne, zehin kärine bolan söýü adamyň dek ýatyrýanlarlarda. Men şonu da aýdym sady höwet edip, bir ýerde aýdym aýdylýan, saz çalynýan bolsa, hukman öýden gidilýän gidip şolara goşulşardym. Ahary kakam aýdym sady bolan höwetimden el çekmejegimdi ýondan soň men öz erkime goýdy. Maňa bu ýolda esasy gollaw gören mehriban käbem boldy. Ejim maňa köp ýerde arka durup, kakamyň azabyndan käýän orapdy. Atavay, siz aýdymsaz älemine nähil geldiňiz? Şo barada gurrun beräýsiňiz. Aydymsaz älemine her kim öz gelişi birrak mukadiýän, şo kiçilikden aydymsaz gowy berýärler. Kiçilikden şo toýda edilýän aydymlar bardy.
radyolarda, televizyonlarda goýberýän aydymlar bardy. Şunu höwes edip şu toýda çyksak, aydymlar aýtsak, konsertler berdik diýip şeýtdir ikinji klasdan başlap şu maýasenli aydym saýaryň muştagy bolup gelýän we käbir ýagdaýlarym boldy. Kemal Boňsulardan dilenip sabıqra alan ýok. Boňsulardan dilenip almaýan gaýdylan wagtlarym bardy. Kemal dug ýygyny ertip bilmeýän wagtlarym bardy. Hediyet boldun, dutar boldun. Sonra kakımda ýalbar. Akordeon alyp berdirdik. Onam dugdy ýygyny. Bir näse gorarlar şeýit geçdi. Ve mantufan alyp aljak bolup kakyň ejen diýenini köpürak etmeli bolýar. Ana hergede şu mektebe gaýdanda marozny pullya, ýene pullya şundan ýaganap bir mantufan edindik. 4 bolup. Şoň bilen toýlarda çyksaýdan öňkü bizden öňkü bagşylaň toýuny ýazdyryapdy. Koltuğumuzda mantufon, ýeňimizden mikrofon çykypdy. Aýolar o wagtlar ýazdyrmaýardy. Şeýdip 3-4 tan mantufonum dugdyk. Hawa, şeýdip ýaşlygyndan aýdymsaz ýoluna baş goşan Atabay mektebi tamamlan ýyly, ýagny 1975-nji ýylda Sadanna ýollaşlary Ürsem Öwüz hemde Nur Muhammed bilen Gämi owatynyň medeniýet öýüne işe girýärler. Şeper höwetçilerden ibarat bolan bu agdy bir topor etrapda şäherde geçirilýän bayramçylyklara, festivallara işe gatnaşyp başlaýar. Atabaýa sunugat ýoluny hasam kämilleşme üçin tejribeli halipa derurdy. Ol şu maksat bilen Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna barýar. Şo döwürler o ýerde Aşgabatdan salam, ardy uýaly aýdymsaz toporlar işleýärdi. Atabay esasanam anna berdi attan soň aýdýan aýdymlaryna, oň döredüjülüğüne ýykyn edýärdi. Şoň üçin bu höwesi ony Aşgabatdan salam toporunyň çeper ýolbaşçysy anna berdi halipaň huduryna eltýär. Bu arada Atabay şeýle ýatlaýar. Anna berdi bahyryň toporuny ýer bolman, anna berdi bahyryň öýdi. Haýsy men öýdeli tekäň toporuny başdy. Şonun merem öýdeliň ýoly bilen, anna berdiň ýoly bilen, ýene gowy başylan ýoly bilen halk aýdyan dutarda aýdyan maşylaňa barynyň ýolyny gatýp berýän. O döwürler näme? Doganlamam, jiglemem gat kömek edýärdiler, bile daýdýardyk köplenç. Arhiv ýarygda görnüşi ýaly bolan wakany has içkin beýan etmek maksady bilen Atabaýyň ýadan ýatlamasyna ter salalyň. 1975-nji ýylda mektebi tamamlap, Nur Muhammed Öwüz üçin filarmoniýa işe girmekçi boldy. Bedilki filarmoniýa anna berdatdan fňan öz başlyk bardy. Ol şeýle tanymalygyna garamazdan ören kiçigini adam eken. Halipa men öňden tanýan ýaly özüni mahsus sadalyk bilen Atabaýjan, häzir sapar depçi gelsin, onsoň bir aýdym, ýarym aýdym aýdyp gör. Galan onsoň görüberek diýdi. Uzak garaşdyrman saparaga da geldi. Menim saparagaň dipde sadanlarlyk etmegine Güljemal bilen aýdym ýerine ýetirip berdim. Anna berdi halipa öz içki duýgularyny daşyna çykarmasady, onuň ýüz gözünden özümiň synyna zordan hütdeýlendigini maňdym. Men aýdym aýdyp bolandan soň ol üçin hümletdi de daşynyň şeý diýdi. Umuman aýdyma höwesiň bar. Ýerine ýetirişiň boljak. Ýöne edil häzir mende boş iş orny ýok. Anha törem bar, şonda ştat bolmak ihtimal diýdi. Bizem Öwüzül Tekaýewiň ýanyna göni barmaga çekin, onuň dosty Örümediň ýanyna bardy. Olam öňümize düşüp Öwüzül halipanyň ýanyna eltdi. Ol şol wagtlar ady ýylçyny dolan ustady degişmä salyp ýüzlenýär. Öwüzül şu jaş oglunyň burunja agyna salyp erwe daýdana haw. Bir diňläp görsene diýdi. Halipa ünsürp dinledi. Görse öz aýdymlarynyň deň ýaryny aýdyp çalyp otyr. Elbetde gowunna ýarandyr da. Meni ýyşarly. 3-4 aý halipa meni ýaly bilen gastrol etdi.
atlar bağda gülleri bahar gelselale hakar beları lebapları oynayan yılın şanına lebapları oynayan yılın şanına. Şeýlelik bilen öwedgelli Tekäýewiň toporuna goşulan höwetçiň aýdymçy halipatyndan aýdym aýtmaklygyň iňçe ýollaryny öwrenip başlaýar. Ýeri gelenne bellek geçlek Atabaý Çargulyýewiň goşulan Ardu ansambly 1970-nji ýylda açylypdy. Bu topora 1971-nji ýylda goşulan Nurýagdy Tokaýew ustatlyk derejesine ýetip öz ýoluny tapmagy başarypdy. Atabaý Çargulyýew bu topora goşulmak bilen geljekki öýdi boluşly ýolunyň ilkinji gadamlaryny ädip başlapdy. Öwedgelli Tekäýewiň şägirtlerinden Nurýagdy Tokaýew hemde Atabaý Çargulyýew oň adawryny hasam bilende gallyryp, çeken zähmetiniň miwetini ýerine düşüripdiler. 1970-nji ýylda Atabaý Öwedel Tekäýewiň Arzu ansamblyna işe girdi. Şu taýda aýdymçy bolup işläp başlady. Ondan bir ay ýarym töwerek işlän soň Öwedel Tekäýewiň öz sadanlary gastrola gidibilmekde. Biri yaramady, biri ýa öýlenmi, bir sebäbe görä şolar gastrola gidibilenok diýip Atabaý diýipdir, bir depçi bilen akordeon çalmaly boljak diýdi. Atabaýam men depçim bilen akordeonçym alaýar diýipdir, teklip etdir de Öwedel Tekäýew. Hanım an gelsinler ozy çalýarmalylar bolýar şolar alaýar diýipdir de. Hanım şeýit Atabaý begenip geldi, ýörüň şeýle nemes Öwedel Tekäýew dinlejek diýe, onuň şu sidem iş aljak diýe, onuň öwed bilen filarmoniýa bardyk. Taryny çykaryp ýa aýdymlaryny nemedip, ol şu öňünden bir çalarak duýdurup sady şeýit başlaganna Öwedel Tekäýew. Ay bidem şeýit o da adetdi gönne öwed kimi çalyp berdik, bir kişan aýdymyna. Onuň diýdi, ay bolýar şu kız bolsa bolýar diýdi. Bidem Öwedel Tekäýewiň aýdymlaryny giýje uny ürjedip öwrenip ýöremseň kyn düşmedi. Şeýdi ben bidem şu Öwedel Tekäýew bilen işlemek nesip etdi. Öwed kimden işledik şu taýda Öwedel Tekäýewiň Ardu ansamblyna işe giremizde Atabaý ýyza durup tar çalýady. İki tane aýdym aýtdyrýatdy Öwedel Tekäýew. Şu iki tane aýdymyny aýdar, soň ýyza durup tar çalýady Atabaý. Ýaşdekin Atabaý Çargulyýew Hakamyň döredin toporuna goşulmak bilen Hakamyň şägirdi bolup kän aýdymlaryny aýdyp halka ýedir berdi. 1970-nji ýylda Terkerler öýünde şu konsert bererlerinde Atabaý Çargulyýew taryny öýünde goýup gelipdir. Onuň hakamy burun berdi. Onuň Atabaý taryny halypy sen taryny şalaýla diýip şoňa burun berdi. Hakam çalt gurlanmışdy da goş dilinde gurlaýan ýa çalt gurlardy. Taryny çalmaly sen bu taryny. Tak tutup Atabaý Çargulyýew öz taryny getirip onuň ol öýde urun berýär. Biz onuň taryny berip çaldyranymyza gysganamyz ýok. Öz taryny her kim öz çalýanja, bilýänje zatlary bar diýip şeýdip hakym gurrun bererdi ýatlap. Terihasın pis görüner, bir hulku söymeni Biz şu ýerde wakalardan az-kem öňe gidip, oň 1985-nji ýylyň 1-nji oktýabryna
täzeden gämi obotuny işe gelennäki ýadan terjime halyna ýüzleneliň. 1979-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Halk Hojaluk institutyna okuwa girdim diýip ýazsa-da, hakykatda ol 1976-njy ýylda şowatky Maksim Gorki adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Ykdysadyýet fakultetine okuwa girýär. O ýerde bir ýyl okandan soňra käbir sebäplere görä okuwny wagtlança goýmaly bolýar. Ýöne şo bir ýyl oň üçin ykbal kesgitleýiji ýyl bolýar. Ol şo ýerde geljekki hemraty ýan ýollaşyny tapýar. Sarkoliflan maşgalatyna 1977-nji ýylyň ýanwar aýynyň 27-sine Atabay bilen durmuş gurduk. Atabay kiçik göwnlü, ýüregi arassa, sada, bir şadyan oglandy. İlkinji perdendim Ahmetýar dünýä indi 77-nji ýylyň aýagyna, ondan ýygyanyna Muhammedyar oglum dünýä indi 79-njy ýylda. Meň gyzymyz dünýä indi Selvenýar 81-nji ýylda. Wada oglum 86-njy ýylda dogulýar. Şeýdip agzybirçe ýaşap ýördük. Atabay näme halipa şäherlik ýöredip öwedel tekän ýanyna boldy. Bir ýyllap soň ýanyna bolup köp zatlar öwrenip onun 76-njy ýylda da ýene biziň gämimize medet öýüne geldi. Ya masalan ýene biz onu çeper bolak barlyk. Ol tuwalyma sonuna ýem öwedel tekäkden öwrenen bir topar aýdymlary öwüşün berip şeýle bu aýdymlary öwüş çykartdy. Aşgabat okan ýyllarymyz Beýeş Nuri bilen bir bagara bardyk. Bagara barsak, ben sen dedi, bayram geldi, onu kakan aydımları aýdyp dur, bir dinlerli Sudan ýanyna bardyk. Ölüme 4 sene aydımda bilip bilmedim ben şu. Kakam aydym kam etdi. 4-nji aydymda bir Maktum Ulyanyň bir goşgudyny kakamyň ýigide diýen aydym ma. Şonda bir Bokurdokda edýän tiltimleri bar da ho owalandyryp. Haýaman öwüt hewesleri ýalşynar bir söz besro. Ýörüşüni ýalňyş basyr, ýaňy don geýmäniň don. Ay, ho diýen ýerler bar da. Onun sonunda biz o kakımızın aýsyny köp dinläp beremiz. Atabay Halipa başgarak etdi. Şonu usatlarça edýär. Onun sonunda şu 4-nji aýdym ýa-da ýigit aýdymynda tanap seýdim onun soň bilip galdy. Havadan ayrı düştüm ýağanlar nädeýin. Gabatynyň tiýigi bilen ýürek bagrym gädeýin. Geldirsen de ödüm eller birlebinden kanayın. Malım mülküm dünya malım bar mı dar babadan. Hawa aýdym saat älemine tutuş ödünü bagş eden Atabay okuwuny dowam etdirmekligem hiç haçan ýadymdan çykarmaýady. Şoň üçin ol Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň ykdysadyýet bazasyna Halk Hojaluk institutynyň açylmagy bilen 1979-njy ýylda hasaplaşyk hasabaty hünärine okuwuny täzeden dikeldi. Bu arada ol terjime halyna şeýle ýazýar. 1979-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Halk Hojaluk institutyna okuwa girdim. 1981-nji ýylda okuwun gaýwany bölümine okuwum geçirip, şo ýylam kalhodymyzda çeper ýolbaşçy bolup işe geldim. Şo ýyllar Atabaýyň gaýbany okamagy bilen özüniň esasy ýüreg urgusy bolan aýdymsaz bilen meşgullanmaga wagty hasam köpeldi. Ol özüniň döreden çeper höwetçiňlerden ibarat bolan toporny 80-nji ýyllarda ustad kompozitor Abbas Mämmedow çagyrýar. Ol toporda klarnet hemde gitara saz guralyna saz çalyp çykyş edip başlaýar. Öň aýdymlar dep, tar, akordeon, klarnet saz gurallaryna ýanglanan bolsa, inni bu sazlaşyga gitara saz guralynyň owazynyň goşulmagy bilen köp aýdymlar täzeçe öwüşgünne owazlanyp başlaýar. Esasanam bu ýyllar Atabay owalky aýdyş ýeňini hasam kämilleşdirip, aýdymlary özçe ýerine ýetirip başlaýar. 1981-82-nji ýyllarda şowat Atabay Halipaň bir ýazgysy çykdy da ilkinji ýazgylary bolmaly. Şowat şu sen üçin ýene aýdym, aýgydyk balyaman eken. Şoňa çelli misal öwedgelli Halipaň aýdymlaryny şoň ýolundan aýdan bolsa, şondan soň eýýäm Atabay bagşy.
şonun öz ýolunu alaga diýip başlatdy. Yayladan geçtiği göçüm Gül olmana karatsın Ak yayladan geçtiği göçüm Gül olmana karatsın Bir göreyim atsın Ay veylik mali yaman dikil Ay veylik mali yaman dikil Bir göreyim atsın Ay veylik mali yaman dikil Atavay barada ýatlamalar meni ýaşlyk ýyllaryma alyp gidýär. Biz onuň mustaqlary, onuň toýlarda çykyş edýän ýerlerine giderdik, aýdymlar dinlerdik. Ol döwürler başlar ýürütip toý ýerine bezer goýulan tirkekleriň üstüne aýdym aýdardylar. Ol döwürler ýadyňa düşýän bolsa Vesna, elektronika, romantika, barif adlı elle götürülen magnetonlar olardy. Biz olsa Atavay başyň her toýda çykyş edýän ýerlerine gidip her bir aýdymny ýag ederdik. Ol ýerde diňemenler muştak oglanlar kän bolandan Türkiň öňünde magnetondan ýaňa yer ýokdy. Aýdymlary öýsü ýerine ýetirip täze tilsinler goşmagy Atawaýyň adynyň ýylysyny dolmagyny ýetirdi. Masal üçin sen üçin aýdym aýdanyna çekimlerine ýokary ölentipdi. 17 sekundlar çekmek ol bizi hayrana galýardy. Biz üýşüp oglanlar bilen 17 bolýança sagyň sekundlaryna seredip hayrana galardyk. Onsoň Ataway halipa gatyp pesbel adam käçirli bolansoň käw oglanlar plan aýdym aýdyp berýärdi, şol aýdymy şu toýda öň aýdan hem bolsa gaýtadan uly höwes bilen öz mustaqbal üçin aýdyp bererdi. Esasanan biz ilkinji albomdan bu derdi Yar meniň neýlesin enem aty aýdymlary gaýşdy ederdik. Ataway 1984-nji ýylda Halk Hojalyk institutyny tamamlaýar. Ýöne oňdurmuş ýoluny seljereňde esasy hünäri boýunça işlemän, ol özüni durmuşyň baş ýörelgesi bolan aýdymsaz älemine bagş edýär. Ol şo ýylam Güneş ansamblyna işe çagyrylýar. Ataway Güneş ansamblynyň hataryna
professional sunwatun çalşarımlı usullaryny öwrenýär. Köp sesli ansambla sesini goşmagy ele alyp, dürli saz nüanslaryny öýleşdirýär. Ataway bu toporu bilen Moskwa şäherine gastrolo hemde ýürüýti ýadyg etdirmäge diýär. O ýerde Moskwanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň sadanlarlyk etmeklerine bir näçe aýdymlaň ýadyg edilmegi, oň akbalyna iňmir ýatdan çykmajak pursatlaryň birini öwürlýär. Soňra Ataway 1985-nji ýylyň 1-nji oktýabryna Gämi owasynyň medeniýet öýüne işe girýär. Hemde şo ýerde Älim goşar atly aýdymsal toporuny döredýär. Bu döredilen topor Atawaýyň hemde zehinli sadanlaryň ýyrgynsiz zähmetiniň netijesinde professional topora öwrülýär. Şeýdibem kem-kemden Älim goşar vokal instrumental ansambly türkmen halk aýdymlaryny estrada sunuwatyny täzeçe öwüşgünni halka ýetirip başlaýar. Türkmeniň estrada aýdymsal sunuwatyny bir 3 müzik ýyl goýup türkmeniň billili adyny alan Türkmeniň estradasynyň 3 müzik parrak kıldy. Ataway Çarulif hakda ýatlamak hem bir tolondurjy, hem buýsançly, hem bir jogapkärli. Elbetde Ataway Çarulif ýaly başyňyny saz çalmak ullukan derece. Men özüm bagtladym hata edýän. Şunu buýsançly belliljek. Yani Türkmen estradasyny ýyl goýan halipalarymyzdan estrada başlamyzdan Ustad Bagşymy Nurat Tokaýew 1977-nji ýylda Türkmen Döwlet Filharmoniýasynda Çınar aýdymsal toporuny döretdi. Sonra men şu topora sadan bolup işe başladym. Nurat Tokaýew ile şu dürli aýdymlar ýerine ýetirdik. 1980-nji ýylda Ataway Çarulif täze bir topor döretdik. Yani Älim goşar oň düzüminde belli sadanlar Saba Artyk, Nur Muhammed Bawaly, bas gitarada Kakıcan Hocukay, Esen Jangayev, Gäme owasyny klub bady şonu topor döredip düýpli işläp başladyk. Yani şu döwür bizim döreden aýdymlar muştaklar bilýänler sallanıp geçdiğin aýdymy 3 topor bolup ýazdyk. Ýagylar ýoly tündünde Konovaylıyım sallanıp geçti. Almayağımdan nâdet birinden ağlım eldenlerin testire gitti. Osbileli kubyara sarıdetine Osbileli kubyara sarıdetine Cellakılları zanarmanın kattına Akmarını akmayanın üstüne Her gibi üstüne Bir günü başını çekti de gitti Akmarını akmayanın üstüne Her gibi üstüne Bir günü başını çekti de gitti Gününden tejribesi artyp hasam kämilleşýän bu topor täze aýdymlary işläp repertuaryny baýlaşdyrýar. Olaň erjelligi, gözlewleri netijesinde täze işlenýän her bir halk hemde estrada aýdymlary dinleýijiler tarapyndan golgyny garşylanýardy. Esasanam Togrulyk, Sabo Artykowyň getiren Vakodro saz uralynyň kömegi bilen aýdymlar özü bolşly hende ýanlanyp başlanýar. Şo döwürler telewiziýede geçirilýän täze agşamyna döredüjülik adamlarynyň döredýän täze eserleri, aýdym bolsun ýa bir sahne eserleri bolsun, halk köpçüligini hödürlemek kadaý urulypdy. Olaň 1985-nji ýyldan 1986-njy ýyla geçilen Mawy Işık täze agşamyny aýdan ýrakda durma diýen halk aýdymy, şo ýylyň iň meşhur aýdymy bolan bolsa, 1986-njy ýylda sallanyp geçdi.
1987-nji ýylda Akgüllü maralym diýen aýdymlary halkyň töýgüsini gazandy. Ben ölüm gelin gülüz maralım benim eli dostlarım ardım aydan sizlere benim ardım yeterim vay olmasın Allah'ına ağzın pozu verdi topu şeyler bir de benim canı tatlının kulun aydın Tutmetin ya peykır karından bağrım yırtır Taçılara boy verdin vay bir arız boydun aldır Kabın boy verdin cemalin alem tutur Kol cemala aşık men vay boydan önmeter Gelen nurullar khandar bollu güller halam gelen geyler akıl maralme Atavay bir Türkmenin beyi oğlu. Bir şu estradna aydımlarda bir hili öňüne düşýän ýok diýsem bolýar-da. Şuň kunna Atavay'ı bizim halkymyz atküýtýär diýip biljekde arkaňy biljekde şol. Atavay men onu tanamokdum. 74-nji ýylda Moskwa okuýardım. 80-nji ýylda doktor gelimde. Soňra bir ona varyan, buna varyan bir hil. Sen Atavaýyň agasymy, sen Atavaýyň agasymy diýip bir hil ýüregime düşürdiler. Atavay kim kän? Atavay diýerler. Diýip onu bir uğruna çykyp ahyr bir gün doşduk da bir tanış boldyk da etdik. Dogrudanam şu Atavay maňa men diýen ekenne. Bir köçelerde afişalary dur, asylgy dur. Hemme seredýän bir hil taşlarym menim utork gelemde taşlan burun da mun ýaly ak däl. O mahal ütköşükdi de Atavaýyň şoň ýaly burun taşlary bardy da. Ondan şu bir çykyşyny gördük. Sirkde çykyş etdi. Şonu bir gyýgyranyna iki ökülüp tavır diýdi şeýle tüýşki diýdi. Ýene de inni gyýgyranyna ýene de ýygyna gelýärdi iki ökülüp. Men onuň ötürni ýanynda kaýdýan bir Aybegden sesdiňe bokurdağından gelen şu davandan aýdýar bir sesip. Şoňa şo wagt şeýle baha berdim de.
döredüjülükde her bir işleyen günü, ayı, ýyly, ýatdan çykmajak pursatlara baý bolan Atabay şo ýyllarda döredülen 2 bölümden ibarat bolan Garabägüller adly telespektaklda ýerine ýetiren aýdymlary çeper keşbiň üstü bilen mawy ekranyna öz ornuny tapdy. Sana olan sevgim elimden giyindir, dağlardan belittir, denizin çuңdur, egertin yılgırsın, günüm nurum sen. Yüreğime bağlıyarım sen. Bırakmak beni yetirdi Şanil amana Bağmak çeledi mihani Düştüm ışkı ummana Şeýdip döredüjülük gadanyna gaýnap, kämillik derejesine ýeten Atabay Çargulyýew, ýurdumyzda täzeçe bir öwüş gününe geçirilip başlanan ilkinji bäsleşikleri de gatnaşýar. Ol 1989-njy ýylda diýarymyzda ilkinji gezek geçirilen Ala gaýşly 89 adly bäsleşikde Ýazgül diýen aýdym bilen birinji orna munasip bolýar. Halipalar halipasy Sahy Jebbarowyň aýtmagyna görä, bagşy bir guş bolsa, tadanlar on ganatlardyr. Dogrudanam Atabay Çargulyýewiň ustat bagşy bolup ýetişmegine edberelli tadanlaryň hyzmaty görän uludur. Ol öz ýatlamalar depderine dürli döwürlerde bile işleşen tadanlaryny hoşallyk duýgusy bilen şeýle ýatlaýar. Men ýerine ýetiren aýdymlarymyň halkyň sevgisini gazanmagyny elbetde sadyny dostlarymyň zähmeti gaty gululur. Men munyň üçin Öwür Murat Taşşyýew, Nur Muhammed Babalyýew, Rüstem Döwletow, Nurud Memmedow, Ýolman Amansarýew, Abbas Memmedow, Sab Artykow, Esen Jangaýew, Hakberdi Hudaýberdiýew, Kahyjan Hojaqaýew, Hakberdi Allamuradow, Sergey Sanko, Yevgeni Nachevnha, Çary Hekimow, Gurban Gurbanow, Gasan Memmedow, Sabir Rızaýew, Arslan Babaýew, Mikhail Çarýew, Rişat Şafiýew, Orad Babaýew, Anol Babaýew, Gurban Babaýew, Azady Meredow, Alyas Rejepow, Guseyn Memmedow, Mikhail Lugunsow, Baymurat Merdaliýew, Batyr Attaýew, çyn ýüregimden hoşallygymy bildirýär. Men şu sadanlardan köp zady öwrendim. Bu sadanlaryň çalýan sallarym öz häsiýetlerini gowapdyr. Bulan saz gorunyň hemmesini öwrenmek mümkindir.
Ýöne hersi öz başyny gyzykly. Bir halk sağlaryny ökdörde beýlik sözleri vay aýdymlar tapýarlar. Hersi özçi mulaýym, hersi özçi owdan. Ataway Halyp aýdylanlar ol mene 20 ýyl bolaýjanyň dugzamek boldukda el-ele berip işleşdik. Men onu kän atlara uranım. Kän ýyllar toýda bolup, o döwrüň toýun kynçylygy 6-da başlaýar toý. Taňdan 4-de de gutarýar. Onu en kyn zady şo. Onun günne toýa gitseňem kyn bolýar sana. Diň zamanmal. Onu giýje günniýden gidilýärdi. Giýje 4-de sen salsaň birazjyk ýatýan, turýan toý ýerinden onu ýerden 9-da ýene başlaýar bermeliler. Öýlen çösen. Sonra biz ýaşam boldyk, ýadajak boldyk, ol ýadamazy. Gaýrat edin oglanlar. Halk görýär bitmeli. Şägirtlikden halypalyga ýetişen Ataway ýaşam bolsa, döreden öz bolşly ýoluny erjilen şo döwürler sany barha artyp urýar. Olaň içinde aýdymlaryny ýazgylarda diňläp, bir näçesi bolsa, özlerini oň şägirdi hasaplap ýanyna maslagada gelýärdiler. Olardan Aman Murat Agaýew, Hoja Murat Ataýew, Juma Uradow, Begenç Aşyrow, Nuru Şatgulyýew, Atty Hojagulyýew, Çary Berdinýadow, Kakajan Kakajanow, Röwşen Halliýew, Gurbanberdi Çerkedew, Röwşen Aman Nurdiýew, Juma Murat Galyjew taglary ýatlamak bolar. Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çargulyýew ýatlamaly bolany o barada o hakda aýtmaga gaty kendat bar. Men 1987-nji ýylda 1988-nji ýyl aralykda Ataway Halypa bilen Gäme owasynyň medeni döýüni işlemek maňa da mesir etdi. Ataway Halypa adamkärçilikli, gaty gowy adamdy. Şu elinden gelse kömek ederdi. Ondan soňra bir aýdym bardy, her bir aýdymyň bir plan sözleri bardy. Düşünmeýän soraňdy. Şonu aňarsy bilen düşündirip aýdardy da Halypa. Ataway Halypa 89-njy ýylda ala gaýşly 89-nyň ýeňijesi boldular. Baş bayragyny Recep Bulogowa berdiler. Birinji ýerem Ataway Halypa berildi. Onuň bir ýyldan ýene 90-njy ýylda da ala gaýşly geçýär. Siz taýyndan beriň diýip Ataway Halypa Aman Murat Kemide görkezme berdi. Onuň bir ýyldan soň ala gaýşly 90 geçirli ýene. Bunu da mena baş bayragyny aldym. Grand Prix bayragyny Aman Murat Agaýew birinji ýer aldy. Onu Ataway Halypa rahmeti isatyny diýen ýarlar. Şoň rahmeti bolmadyk bolsa, bize kömegi bolmadyk bolsa, o zatlar berken bolmaz.